Salam mehmanlyk bolunur. İdileşler, gadyrdan tomoşaçylar, öňüňde bereket, ömrüňize bereket. Hereket atly Birleşen Türkmen Halk Frontunyň, ýagny Birleşen Oppozisiýa güýçleriniň Türkmenim atly informasiýon kanalyndaky hepdeniň möhüm wakalary bilen baglanşykly habarlar gepleşigimiziň nowatdaky sanyna başlaýar. Mehmanlygyny 36-njy we 37-nji hepdelerde Türkmenistan bilen baglanşykly bolup geçen möhüm wakalary dikkatimize ýetirýär. Ilki bilen geçen hepde we ondan öňki hepde bolup geçen möhüm wakalaryň gysgaça maglumaty bilen tanış bolun. Türkmenistanly türgünler Ýewropa oýunlaryna 2 sany altyn medal aldy. Aşgabatda harbylar, büdjet işgärleri we studentler garaşsyzlyk gününi bayram etmäge taýýarlyga başladylar. Daşary ýurtlardan Türkmenistana dolananlaryň karantinine almak möhletini 3 hepdeden 3 güne çenli azaltdylar. Azerbaýjan Transkaspy gaz geçirji baradaky tatlamany gollaýar. Emma inisiatiwa Türkmenistanyň bolmaly diýär. Hytaýyň Ýewraziýa işleri boýunça ýörükde wekili Türkmenistana sapar etdi. 1-nji oktýabr çenli Türkmenistany terk edip ýetişmedik erkek studentler harby gulluga alynar. 9-njy sentýabrda Serdar Berdimuhammedow 2022-nji ýylyň 8 aýyndaky hökümet işleriniň hasabaty barasynda Ministrler Kabinetiniň mejlisine geçirdi. Halkara uçuşlaryň sanyny köpeltmek, jemi içerki önümçülüğün ösüşünü saklamak ve 2023-nji ýyla şygar kesiplemek tapşyryldy. Russiýanyň 3 devletinde Türkmenistana gitmek isleýänlere uçur biletleri, petekleri satylýar. Amy derýanyň joşmagy bilen ziýan çeken Owganistanyň türkmenler Türkmenistanyň hökümetinden kömek sorap ýüz tutdy. Prezident Erdoğan Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasynda ýeňilleşdirilen viza düzgününi ýatyrmak barada karara gol çekdi. Şeýlelikde mundan meýle Türkiýe barmak isleýänler hökmany suratda viza almaly edildi. Aşgabatda Dünýä Türkmenleri Ynsanperwer Birleşiginiň ýygyny geçirildi we ol ýerde Gurbanuly Berdimuhammedow çykyş edip tans edip berdi. Şanxay hyzmatdaşlyk guramasynyň ýygnagyna Putin Serdar Berdimuhammedow bilen Kakasynyň Russiýa Federasiýasyna boljak sapary we Gazpromyň işleri barasynda gepleşdi. Türkmenistanyň häkimetleri adalatsyz azatlykdan mahrum edilen garaşsyz repertuary boşaltmaly. Nurgelli Halykowyň işi boýunça beýannama çap edildi. Adyrdan tomoşaçylar, geçen onun ol hepden möhüm wakalarynyň inni gelin dolurak görünüşi bilen tanış bolalım. Türkmenistanly türgünler Ýewropa oýunlaryna 2 sany altyn medal aldy. Türkmenistanly düzdoçy hekim Aga Mehmedow Awstriýanyň Obertawarta şäherine geçen European Open çempionatyna 62 kilo agrama çenli bäsleşikde altyn medal gazandy diýip hökümetiň tarapdary bolan bir neşir habar berýär. 23 ýaşly hekim Aga Mehmedow geçen aý Türkiýanyň Konya şäherine geçen 5-nji Islam raýdaşlyk oýunlaryna 66 kilo çenli agramda bürünç medalny aldy. Bellesek mundan owal bu ýarışlara gatnaşýan düzdoçy Hakberdi Jumaýew 60 kilo çenli agramda altyn medal gazandy. Ýewropa 2022 açyk çempionatyna Türkmenistanly 28 düzdoçy, olaryň 16 sany erkek, 12 sany zenan gatnaşýar diýip neşir ýazýar. Şulaýyň ilkinji günlerine Aşgabatda garaşsyzlyk güni bilen il teşikli dawaralara taýýarlyklar görülýär diýip Türkmenistanyň Hronikasynyň habarçylary maglumat berýär. Büdjet we döwlet edaralarynyň işgärleri daňdan 6:30-dan 8:30-a çenli dagdan sport meýdançada maşk edýärler we soň işe gidýärler. Kärhanalaryň işgärlerini 2 topara bölýärler we olar gün aşa sport meýdançaga gidýärler. Şeýle de yürüyüşlere harbalar we studentler gatnaşýarlar.
Garaşsyzlyk güni Aşgabatda harby parat geçirilýär. We onna artistler, döwlet edaralarynyň işgärleri hem studentler ýürüş edýärler. Şeýle-de bayramçylyk güni sport meýdançalardaky we konsert sallardaky dawaralar üçin adamlary ulanýarlar. 2017-nji ýylda Türkmenistanyň garaşsyzlyk gününi sebäplerini düşündirmezden 27-nji oktýabrdan 27-nji sentýabra geçirdiler. Daşary ýurtlardan Türkmenistana dolananlaryň karantindan almak möhletini 3 hepdeden 3 güne çenli azaltdylar. Türkiýeden Türkmenistana dolananlara Balkanawatdaky öňkü Nevit dagdaky karantin zolukda habar bermeklerine göre olar öňküler ýaly 3 hepde däl, 3 gün galmaly. Türkmenistanyň Kronikanyň habarçylarynyň berýän maglumatyna laýyklykda olar karantinni 3 gün galandan soň degişli güwennäme goşurulýar. Polisiýanyň özü takta çagyrýar we karantindan çykan raýatlar öýlerine dolanýarlar. Yol puluna raýatlaryň özleri töleýärler. Taksiniň nyrhy öňkü Nevit dagdan gitjek şäherine ýa-da owaňa bagly. Mysal üçin, Mary welaýatynyň Bayramaly şäherine çenli yol kireýi adam maşyna 400 manada deň. Balkanawatdan Bayramalyga çenli ýoluň uzaklygy 700 kilometre goly. Taksi ýolawçydan dolýança sürüji garaşýar. Eger kimde-kim Aşgabatyň üstünden gitmeli bolsa, onda diňe paýtagtda ýazgysy bolanlaryň mümkinçiliginiň bardygyny, galanlaryň paýtagtdan soňy ýollardan gitjekdigini polisiýa duýdurýar. Häzir bir welaýatdan beýleksini erkin geçip bolýar. Mundan öň Covid-a garşy çäreler sebäpli ýollar petiklidi. Hemişelik ýaşaýan ýerine barangdan soň Balkanawatdaky karantin zolukda galan aradaky güwennamany polisiýanyň ýerli bölümine tapşyrmaly. Ol ýerde raýat baradaky maglumatlar haýsy da bir ulgama girdilýär. Polisiýa daşary ýurtdan geleniň bir aýlap ýaşaýan şäherni ýa-da owasyny terk edip bilmejekdigini duýdurýar. Eger onuň başga ýerde bolanynyň üstü açylsa, onu 1200 manat jerime salynýar. Şeýle-de şol aýyň dowamynda raýatlaryň Milli Howpsuzlyk Ministrligine goşa durmagyň içinde söhbetdeşlige çağıryljakdygy hem duýduruldy. Muň sebäpleri polisiýada düşündirilmedi. Mundan ol 3 günlük karantinne 2022-nji ýylyň fevralynda Pekindäki gyşky olimpiada oýunlarynyň açylşyndan dolanyp gelen diňe öňkü prezident Gurbanuly Berdimuhammedow we toparyň agdalary galypdylar. Sağlık Ministerliğinin talaplarına garamazdan Türkmenistana barýan daşary ýurtlaryň toparlary, işewur wekilleri karantinna galmaýarlar. Diňe öz watandaşlary karantinna alýar. Azerbaýjan Transkaspy gaz geçiriji baradaky taslamany gollar. Emma inisiatiwa Türkmenistana bolmaly diýär. Interfaxyň maglumatyna görä Azerbaýjanyň prezidenti İlham Aliýew eger Türkmenistanyň häkimetleri Transkaspy gaz geçirijisi taslamany durmuşa geçirmegi çözse, onu gollamaga taýýardygyny aýtdy. Emma Azerbaýjan inisiatiwa Türkmenistana bolmalydygyny taýýar. Azerbaýjanyň lideri Italiýanyň bir gazeti bilen geçiren söhbetdeşligini aýtdy. Aliýewiň sözlerine görä Transkaspy gaz geçirijisiniň guruluşy barada 15 ýyllap gurrun edilýär. Ýöne iş ýüzünde taraplar onuň durmuşa geçirilmegi üçin hiç hili ädimler ätmeýärler. Bu taslama Türkmenistanyň tebii baýlyklaryna esaslanýar. Şoň üçin eger Türkmenistanyň hökümeti gaz geçirijini gurmak kararyna gelse, biz onu gurrunsyz sugrotda gollar. Emma biz inisiatiwaçy bolmaz diýip Azerbaýjanyň prezidenti aýdýar. Men bu ýaly taslamanyň inisiatiwaçysynyň transit ýurt däl tebii baýlyklaryň eýeleriniň bolmalygyny aýtmak isleýän. Transit ýurtlar territoriýa bilen üpçün edip transit tölegler barada karar kabul edip ýöne olary gollap biler diýen Aliýew. Häzir Azerbaýjanyň we Türkmenistanyň hazardaky dostluk gaz ýatagy barada däl, esasan Nevit ýataklaryny özleşdirmek babatda işler alyp barýanlyklaryny sözleriniň üstüne goşdy. Hytaýyň Ýewraziýa işleri boýunça ýürütme wekili Türkmenistana sapar etdi. 6-njy we 7-nji sentýabrda Hytaýyň Ýewraziýa işleri boýunça ýürütme wekili Li Huey Türkmenistana sapar gurnudy. 6-njy sentýabrda Hytaýly diplomat Türkmenistanyň daşary işler ministri Raşid Meredow bilen duşuşdy.
Türkmen Daşary işler ministrliginiň metbuat gullugynyň habaryna görä, taraplar syýasy diplomatiýa, sowda ykdysadyýety, medeni gumanitar gatnaşyklary ösdürmek meselelerini maslahatlaşdylar. 7 sentýabrda Daşary işler ministrliginiň ornmasary Wepa Hajy we prezident Serdar Berdimuhammedow Hytaýyň wekilini kabul etdiler. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň maglumatyna laýyklykda Hajy we Huwei energiýa, ulug, logistika, medeni we bilim uğurları boýunça hyzmatdaşlyk barada gurrun etdiler. Şeýle-de Hytaýyň Ýewraziýa işler boýunça ýürüýtügi wekiliniň Kiçi Berdimuhammedow bilen duşy wagtda jikmejik bolmadyk maglumatlary Türkmen döwlet habarlary, döwlet täzelikler gullugy habar berýär. Olar ýalňyç energiýa toplumy, ulug hem ara gatnaşyk, himya we tikin senawaty, ýokarky tehnologiýalar we sermaýalar boýunça hyzmatdaşlygy giňeltmegi maslahat etdiler. Hytaýyň Aşgabatdaky elçixanasynyň metbuat gullugy şeýle-de ýurdun Daşary işler ministrligi ýürüýtügi wekil Li Huwei'ň Türkmenistana sapary bilen ilteşikli maglumat bermediler. Hytaýyň Türkmenistanaky diplomatiýa wekilleriniň saýtyna bu sapardan bir gün ogul 5 sentýabrda Hytaýyň Türkmenistanaky elçisi Zan Naýçeňiň Daşary işler ministri Raşid Meredow bilen duşuşanyny hiç kime jikmejeksiz bellendi. 1 oktyabra çenli Türkmenistany terk edip ýetişmedik erkek studentler harby gulluga alynar. Eskerlik ýaşyda olan Russiýanyň ýokary okul jaýlaryna giren erkek studentler 1 oktyabra çenli ýurdu terk etmeli. Türkmen News neşriniň maglumatyna görä, bu seneden soň eskerlige gitmeň möhledini başga bir sene süýşürmek harby edaralarda togtadylar. Häzir Russiýanyň Aşgabatdaky konsulxanasynyň öňünde ýaş adamlardan ibarat uzun nowatlar bar we olar okuw wizasyny almaga çalışýarlar. Konsulxananyň golaýyndan nowatçylyk edýän Türkmen polisiýasy bina adam göýberenlikler üçin para alýarlar. Kimde kim 2-3 manat berse, derrew kabulxana nowata girýärler. Bu pulu tölemediklerin hepdelerçe nowata garaşmagy ähtimal. Neşriň bellemeğine görä käbir studentler howa menziline uçurdan düşürilýär. Käte ýaşlaryň giren ýokary okul jaýlarynyň türkmen häkimetleriniň makullan sanawyny girmänligi bilen düşünürilýär. Käbir ýagdaýlarda migrasiýa gullugynyň işgärleri Rus elçixanasyndan alynan guwanamada möhürüň ýokdugy bilen arfaraýarlar. Başgaça aýdylanyna teoriýada Russiýadan gelen birinin resmi namalary almaly däl. Olar hökman poçta arkaly ýollanmaly. Haýsy normativ kadalara görä 1 oktyabrdan eskerlige gitmeň möhletini ýyza süýşürmeň togtadyljakdygy anyk däl. Tersine 1 sentýabrda prezident Serdar Berdimuhammedow gol çeken ýaşlar barada döwlet syýasaty kanunyna orta mektep tamamlan yetkinjeklere bilimiň dowamlylygyny gazandyrmak üçin orta we orta hünärmen mekteplerine giriş synawlaryna gatnaşmak üçin bir gereklik mümkinçilik döredilip, harby gullum möhletini wagtlaýyn gaýra süýşürmek barada goşmaşalar girdildi. 9 sentýabrda Serdar Berdimuhammedow 2022-nji ýylyň 8 aýyna hökümetiň işleri barasyndaky hasabaty maslahatlaşmak üçin Ministrler Kabinetiniň mejlisini geçirdi. Ýygynyň netijesinde halkara uçuşlarynyň sanawyny köpertmek, jemi içerki önümçülüğün ösüşini saklamak ve 2023-nji ýyla şygar kesgitlemek tapşyryldy. Russiýanyň 3 sewtinden Türkmenistana gitmek isleýänlere uçur biletleri satylýar. Türkmenistan Howa ýollary şirketiniň Russiýadaky baş edarasy Vkontakt sosial ulgamyndaky sahypasynda Howa ýollary şirketiniň uçuşlaryna bilet satýan Russiýa Federasiýasyndaky 3 edaranyň sanawyny çap etdi diýip hökümetiň tarapdary bolan bir neşir habar berýär. Türkmenistana biletleri Moskwa welaýatyna, Tatarstanyna we Sankt Petersburgda satyn almak mümkin. Belläp geçsek Türkmenistan Howa ýollary şu ýylyň maý aýynyň ahyryna Aşgabatdan Dubaýa, iýunyň başlaryna Kazana, iýulda Moskwa we awgustda Frankfurta uçuşlaryny täzeden ýola goýdy.
Amy derýanyň joşmagy bilen ziýan çeken Owganistanyňky türkmenler Türkmenistanyň kömek sorap ýüz tutdular. Amy derýanyň hanasyndan çykmagy netijesinde türkmen Owgan tergediniň goloýundaky Owganistanyň owalaryny şol sanyna türkmenlerin köpçüliklerini bolup ýaşaýan arrequatorlaryny suwatsa diýip Türkmenistanyň Hronikasynyň habarçylary maglumat berýär. 5-nji sentýabrda Owanyň ýaşurlary Türkmenistanyň Owganistanyňky ilçihanasyna we türkmen tergetçilerine telefon arkaly ýüz tutdular. Serhede Türkmen tarapyna bu territoriýa Kerki etrawyna ýerleşýär. Serhede 7 adam gemide ýakynlaşdy we olaryň 3-ü ýaşurlydy. Tergetçiler şeýle ýagdaýlarda kada boýunça toparyň ýol başçysyny we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň wekilini çagyrýarlar. Ýaşurlaryň habar bermegine görä suw joşmagy bilen öýler, ekinler weýran boldy, mallar öldi. Olar özlerine kömek edilmegini, şol sanyna azyplar, däri dermanlar berilmegini, wagtlança bir tarap territoriýada galmaga ruhsat edilmegini soradylar. Olaryň aýtmaklaryna görä talipler häkimiýet başyna geçeli bäri ýaşaýan şurasyna, ýagny yerli häkimligine gelen bolmady. Olaryň nähili ýaşaýanlyklary bilen gyzyklanýanym bolmady. Suw basmalar, sil gelmegi bilen ilteşiklem Owganistanyň täze häkimiýetleri ýardam etmediler. Bu maglumatlar çap edilen wagtam Türkmenistanyň häkimiýetleri suw basan Owganistanyňky türkmen owalarynyň ýaşaýjylaryna kömek etmediler. Bellesek arrequatorlar we beýleki goňşy owalar Türkmenistanyň elektrik toguny energiýasyny alyp berler. Türkiýanyň prezidenti Erdogan Türkmenistan bilen ýeňilleşdirilen wiza düzgünini ýatyrmak barada karara gol çekdi. Şeýlelikde mundan beýlek Türkiýe barmak isleýänler hökman wiza almaly edildi. 13-nji sentýabrda Türkiýanyň prezidenti Erdogan Türkmenistan bilen ýeňilleşdirilen wiza düzgünini ýatyrmak barada karara gol çekdi. Ol 14-nji sentýabrda Türkiýanyň resmi neşriniň saytynda çap edildi. Mundan ol Türkmenistanyň raýatlaryna türk wizalaryny taýýarlamak işleri bilen Aşgabatda edarasy bolan Gateway International Türk şereketiniň meşgul boljakdygy habar berilipdi. Aşgabatda Dünýä Türkmenleri Ynsanperwer Birleşiginiň ýygyny geçirildi we Gurbanuly Berdimuhammedow tansly çykyş edip berdi. Parahatlık yürek baylar. Elim cahan mehir mukabil. Türkmenistan bahar bayrağı. Türkmenistan dostluk mekanı. Öme, dinle, can vatanım. Türkmenistan. Sentýabrda Halk Maslahaty Milli Geňeşiniň parlamentiň ýokarky palatasy ganaty şoň başçyly Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýol başçylygynda Aşgabatda özüniň başçylygyny edýän Dünýä Türkmenleriniň Ynsanperwer Birleşiginiň ýygyna geçirildi diýip Türkmenistanyň döwlet habarlary gurulugy habar berýär. Häzirki wagtda 14 daşary ýurtda Dünýä Türkmenleri Ynsanperwer Birleşiginiň 27 sany şahamçasynyň bardygyny, agdalarynyň ýaşaýan ýerlerine garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistanyna milli medeniýete we däp desturlarda bolup geçen uly özgörçlükleri wagt edip ýaýradýanlyklary goşadyrnyň içinde habar berildi. Şanghai Hyzmatdaşlyk Guramasynyň ýygnagyna Putin Serdar Berdimuhammedow bilen
Kakasynyň Russiýa Federasiýasyna boljak sapary we Gazpromyň işleri barada gepleşdi. Уважаемый господин президент, очень рад вас видеть. И начать нашу... В этом году, мы с вами уже об этом говорили, в апреле мы будем выводить наши отношения на новый уровень. Это и предусмотрено, подписанный на... Уважаемый Владимир Владимирович, хотел бы отметить, что высокий уровень двусторонних политических отношений. Ой! Kreml Metbuat Sekretarlygynyň maglumatyna görä Serdar Berdimuhammedow duşuşykda Putin'e anyk hiç zat aýtmady. Уважаемый Владимир Владимирович, хотел бы отметить, что высокий уровень двусторонних политических отношений. Ой! Serdar diňe Kakasynyň salamyny ýetirdi we 10 iýuny özüniň Moskwa ilkinji resmi saparynyň bolanlygyny 29 iýuny Putiniň Aşgabatda Hazar maslahatyna gatnaşmaga baranyny ýatladyp geçdi. Şol wagtda Türkmenistanyň beýtaraplyk syýasatyna berýän gollugy üçin sag bolsun aýtdy. Türkmenistanyň döwlet tawarlary gollugy bolsa, Putin bilen Serdaryň bu duşuşy hakda şol pursatda hiç hili habar bermedi. Türkmenistanyň häkimetleri adalatsız azatlykdan mahrum edilen garaşsyz reportyory boşatmaly. Nurgelli Halikowyň işi boýunça beýannama çap edildi. 15 sentýarda garaşsyz reportyor Nurgelli Halikowyň azatlykdan mahrum edilmegine 2 ýyl boldy. Ol Türkmenistany sapar eden bütün dünýä saglyk guramasynyň toparynyň suratyny garaşsyz neşir bilen paýlaşandan soň tutulupdy. Mundan soň kadiýet onuň garaşsyz neşir bilen gatnaşyga girenligi üçin şüpheli aýplamalary boýunça 4 ýyl azatlykdan mahrum edipdi. Biz Prezident Serdar Berdimuhammedow Halikowyň gysgaly boşadylmagy üçin çäreler görmäge we onuň azatlykdan mahrum edilmegini ýatyrmaga çagyrýar. 2020-nji ýylyň iýulynda Myhmanhananyň işgäri bolan Gyýyz bütün dünýä saglyk guramasynyň Aşgabatda tapar eden toparynyň suratyny Ýyldız Myhmanhanasyna alyp Instagram sahypasyna goýupdy. Bütün dünýä saglyk guramasynyň topary Türkmenistanyň COVID-19 ýokanjyna taýýarlygyny öwrenmek üçin Aşgabatda tapar edipdi. Bütün dünýä saglyk guramasy öňünde goýulan şertler boýunça bu sapar barada owalyndan habar beripdi. We Türkmen häkimetleri koronawirusyň ýurda ýaýranlygyny reddedip, henideçenli muny dowam etdirýärler. Halikow suraty alan Gyýyz bilen bir mektepde okapdy. Ol Gyýyzyň Instagram sahypasyna goýan suratyny Türkmen News neşrine ýollamak kararyna gelýär. 13-nji iýulda şol Gyýyz Halikowy sahypasyndaky dostlarynyň arasyndan aýyrýar we ondan soň suraty jurnalistlara ýolladyňmy diýip soraýar. Mundan bir näçe sagat soň Halikow polisiýa çagyrýarlar we soň oň bilen aragatnaşyk kesilýär. Onuň maşgalasy goşadyrynyň içinde meselelere salgylanyp Türkmen News bilen gürleşmekden boyun açyrýar. 26-njy iýulda Halikow $5.000 kardyny ýygyna bermäni bilen ilteşikli özüne aýyplama ýöňkelýändigini Türkmen News'e habar berip ýetişýär. Soň oň bilen aragatnaşyk ýene kesilýär. Ondan oktyabr aýynda neşire belli bolmagyna görä Halikow 15-nji sentýarda Aşgabatyň bagtyarlyk etrap kadiýetine talaňçylyk diýilip baha berilen $5.000 kardyny ýygyna bermäni üçin 4 ýyl azatlykdan mahrum edilýär. Halikowyň azatlykdan mahrum edilmeginiň hakyky sebäbiniň özüniň almadyk suratyny garaşsyz neşire ýollamakdygyny, şeýle de soragda garaşsyz neşir bilen işleşýändigini boyun almakdygyny çaklamaga esas bar. Tutsak edilen Halikow eýýän bir näçe ýyllap Türkmen News bilen hyzmatdaşlyk edýärdi. We onuň maglumatlary repressiýadan goramak üçin asyl çap edilipdi. Nurgelli Halikow dürli bayramlar bilen bagly Türkmenistana ýylan edilen haýsy dowulda bir günä geçişe düşmedi. Emma adamly maglumatlara görä şeýle madda boýunça türmäge batylan beýleki tutsaglar günä geçişe düşdüler.
Mundan başga da Halikov'un garaşsyz neşir bilen özü barada maglumatlar ýaýradan üçin bir näçe gedek ceza izolyatoruna salnanyň hem ma'lum boldy. Türkmenistanyň baş kanunyny söz azatlygyna ruhsat edilýär. We ýurdun bu ýurda halkara kanunlary berja etmek borçnamazy hem bar. Garaşsyz neşirler bilen aragatnaşygyň gadaganyň barasynda kanun ýok. Biz Türkmenistanyň täze prezidenti Serdar Berdimuhammedowy Halikov'un işine täzeden garalmagyny üçin etmäge, onu türmeden gyssagyly boşatmagy we onun ýyzarlanmagyny gurnanlary adalata çekmäge çagyrýar. Jurnalistler goramak boýunça topar, serhessiz reportyorlar, Human Rights Watch, Adam hukuklar üçin halkara hyzmatdaşlyk, Norwegiýanyň Helsinki topary, jurnalistler üçin adalat gaznasy, Türkmen News, Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatywasy. Merhaba siz 36-njy we 37-nji ýagny geçen hem ondan öňki hepdeniň möhüm wakalary bilen baglanyşykly habarlar hepdeligi gepleşigimizde tomaşa etdiňiz. Türkmenistan hakynda dürli görnüşli habarlar, makalalar, beýannamalar hem maglumatlar bilen has jikmejik görnüşde Türkmenistanyň kronikasynyň tm.kronika.com we kronika.com internet sayfalarından tanış bolup bilersiňiz. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenli hoşsag bolun. Saglyklary görşelim. Allah ýarynız bolsun.